Bolçuluğa bolubilenin bolýan, munna şady horram mesleri gördüm. Goýaky diýersiň şahy dey dünýäň, tumşugy ýokar pesleri gördüm. Gördüm arak bilen wada içýäni, gujokdan gujoga entäp göçýäni, käse dagy puşman etdir içýäni, içi gurjujuk pisleri gördüm. Haramdan öýünü guppa edenler, haýwatlyny başa hoppa ederler. Geýimi gymmat, özü arzan bedenler, altyna gaplanan misleri gördüm. Gülüm ýalym bilen ütjökler seni, alaky zat ýoksa satjaklar demi. Hudaýym arskyňa zar etmäwiri, iýlen her zat çykjak, tüýsleri gördüm. Pul galyňasa, iýdelersiň, üýşüler. Gyýylar bilen diýseň, aňsat söýşüler. Men haýryma ýykylanna çüýşeler, çölley tozap ýatan tostlary gördüm. Biri görýübirek, biri gysygyrak. Gezýän emma eginlengden basybyrak. Käsi barýa gatnaşy kesibirek, tanatan sowatly dostlary gördüm. Bu goşgyny ýazdym 20 ýaşymda. Durmuşy synlap gör 20 ýaşyňda. Ütgäpdirmi? Şunyň sözle ýaşyrma. Şazada gözüňde ýaşlary gördüm.